Türkmenistanyň Lewap, Marahyl we Balkan vilayetlerini paýtagy Aşgabatda ekrançylyk suwlary bilen üpçün edýän we dünýäde insan eli bilen ýasalan iň uzun derýalaryň biri bolan Garagum kanalynyň suwy azalýar. Munyň netijesinde daýhanlar ekrançylyk yerlerini suwarmagyň kynlaşýanyny aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Balkan we Mara sewitlerinden habar berýärler. Ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi Mara vilayatyna, Balkan vilayatynyň Bereket, Serdar we Magtumly etraplaryna gowaçylaryň we göýek bakça ekinleriniň ösüşine yaramaz täsir edýär. Gowaçylar we göýek bakça ekinleri suwsuzlukdan saralýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan vilayatynyň Günorta sewitlerinden habar berdi. Pawtaç käreneçleri suw ýetmezçiligi derarly gowaçylaryň wagtynyň gülläp başlanyny aýdýarlar. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan oba hojalyk hünärmenleri gowaçylaryň möhletiniň ak gulaşmagynyň hasylyň pes bolmagyna getirjekdigini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň Mara vilayatyna habarçysy bilen gurrundaş bolan käreneçler hem suw ýetmezçiligi sebäpli gowaçylaryň wagtynyň gül açanlygyny, köp ýerlerde gowaçylaryň suwsuzluk derarly gögürmänligini aýdýarlar. Kärenli ýerlerine suw ýetmezçiligi edýär. Ekrançylyk meýdanlaryna gowaçylar ýergülledi. Gowaçylaryň boýy kiçi, göýdük, köp ýerlere suw çykyp bilmedi. Şol sebäpden köp ýerlerde gowaçylar gögürmänlik aldy. Diýip marly käreneçler aýdýarlar. Uzunlygy 1440 kilometr töwereg bolan Garagum kanaly öz göz başyny am derýadan alyp gaýdýar. Kanal Lewap vilayatynyň başdaky şäherçesiniň çäginden ujalyp Marahyl we Balkan vilayatyna çenli uzap gidýär. Garagum kanalynyň boýuna suw çekiji ulgamlar, nasoslar oturdylýar we kanalyň geçýän sewitlerindäki ilatly nokatlar bu nasoslar arkaly ekrançylyk suwlary bilen üpçün edilýär. Habarçylarymyz kanalyň Mara vilayatynyň geçýän böleginde nasoslaryň sanynyň azaldylýanyny habar berýärler. Azatlyk radiosynyň Mara vilayatyna habarçylary sewitiň çägine ýerleşen Zähmet keňeşliginden başlap Oğulhan etrawyna çenli Garagum kanalynyň uğru boýunça gözleg geçirdiler we ýüzden gowrak nasosçy bilen söhbetdeş boldular. Ýa-ni ýakyna sewit häkimetleri suw çekiji ulgamlary dolandyrýan işgärler bilen ýygnak geçirip kanalyň uğrundaky işleýän nasoslaryň sanynyň azaldylmagyny talap edipdirler. Aşgabatda suw ýetmezçiligi bar diýdiler. Şol sebäpden eger ozal bir daýhan birleşikde 2-3 nasos işledilýän bolsa, indi bir nasos işletmeli, ony hem gaty çäkli işletmeli diýdiler. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan marly ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmenistanyň hökümet ekrançylyk suwlarynyň üpçünçiligi bilen bagly bar bolan problemlary inkar etmeýär. Maýyň ahyrlaryna Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň başlygyna prezident tarapyndan käýinç berildi. Türkmenistana pudok ýolbaşlaryna oglan edilýän käýinçler köplenç degişli pudoklardaky bärden gaýtmalary işaret edýär. Ýöne suw üpçünçiligi bilen bagly hökümet derejesindäki alada iýunyň ahyryna has aýdyňlaşdy. Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow 20-nji ýylyna geçiren hökümet mejlisine suw üpçünçiliginiň zerurlygyna üns çekip munyň bilen baglykda oba hojalyk meseleleri boýunça orunmasaryny Lewap vilayatynyň Kerk şäherine gurutdy we ol ýerde hemişelik esasy dolandyryş merkezini gurmagy tapşyrdy. Iýunyň ortalaryna Türkmenistana suw üpçünçilik meseleleri boýunça ýörüýte hökümet topar edildi. Galy berse de maýyň ahyrky hepdesinde Iran we Türkmen wekiliýetleri iki ýurdun ara çägine ýerleşen dostluk suw howdanyň suwuny oba hojalyk maksatlary üçin ulanmalyk barada ýalaşdy. Iran medeniýetine görä howdanyň suwudyny agyz suw üçin ulanlar. Meselem Iranyň Maşar şäheriniň agyz suw üpçünçiliginiň 20 götermi dostluk suw howdany arkaly üpçün edilýär. Türkmenistan ekrançylyk suwlary bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasyna ýurdun dürli sewitleri, şol sany Aşgabat ýaşaýjylary wagtaly agyz suw ýetmezçiligi bilen hem ýüzbeýiz bolýar. Bu aralykda Türkmen hökümeti iýun aýyna Hazar deňdiňiň suwuny arasalap onuň agyz suw üpçünçiligine ulanylmagy bilen bagly mailnamalaryny äşkär etdi. Türkmenistanyň suw üpçünçiligi bilen bagly problemlary halkara hasabatlarda hem agzalyp geçilýär. Birleşen Milletler Uramasynyň azyk we oba hojalyk boýunça edarasy geçen ýyl çap eden hasabatyna Türkmenistanyň suw resurslaryna agram düşýänligini duýdurdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary aprelde am derýanyň suwunyň öňki ýyllar bilen deňeşdirilen ömekli çekilenligini habar berdiler. Sowetler döwründe ilk başda Lenin kanaly adlandyrylan Garagum kanalynyň gurulşyna 1954-nji ýylda girişildi. Kanalyň gurulşy 1988-nji ýylda dolu tamamlandy. Garagum kanaly esasan Sowet häkimetleriniň sewitde paýta önümçiligini artdyrmak maksatnamalaryna gulluk etdi. Galy berse de Sowet häkimetleri ilk başda Garagum kanaly arkaly am derýany Hazar deňdi bilen sepleşdirmek hem meýilleşdiripdiler. Ýöne bu meýilnama soňu bilen amala aşyrylmady. Garagum kanaly Aral deňdiniň gurulmagyna getiren iň uly sebäplerin hatyryny agdalýar.